Dostlar, hoş geldingizler. Bugün sizlerмен birge däme öte keremet kesel dayandaymiz. Kalagan jemiş-jidekleringizden taňdap alasыздар. Adysymyzga bölüp usaktap alamiz. 2 stakan жылы suwymyzdy üstüne koyup eritip alamiz. Otymyzga 3 stakan salkyn suwymyzdy koyup kaynatyp alатын bolamyz. Толугу kaynagan suwymyzga dayandap koygan suyuk kospamyzdy kosup aralaşdyramyz. Katty kaynap ketpegi kerek, aralaşdyra oturup otymyzda ıstaymiz. Dostlar, video sizlerge unasa like basıp tirkelip qoňraw batmasyny basyp qoýuňuzlar. Kaynay bastagan kezdinde otymyzdan öçüremiz. Salkyndatyp adysymyzga koyup alamiz. Däme öte keremet bolup çygardy, jasap görüňizler.